Horkheimer 1995 yılında Germanya'da dünyaya geliyor ve 1973 yılında aradan çıkıyor. Germanya'da Frankfurt Okulu'nun kurucularından olup sosyologiya ve filozofya bölümlerinde ordinaris profesör oluyor. Yahudilerin Germanya'dan kovulduğu yıllarda 1932 yılında Amerika'ya gidiyor. Günümüzde çelli en köp okulan kitapların içine giren Akıl Tutulmağı eseri öz dövrünü tankit eden eser olup tarihe geçiyor. Horkheimer, Akıl Tutulması eserinde Amerika'nın Birleşen Ştatları'nın medeniyetinin ağdatlık edilen felsefesini, pragmatizmi ve onun esası olan pozitivizmi tankitlayar. Horkheimer, günvatar fikirinde sebep ve netice düşüncesinin tarihini ilk eralardan inanç ve miflere karşı görüşünü, son asırlarda olsa bu görüşün dini ve ahlakı tankide öğrülüşünü ara alıp maslahatlaşar. Miftaki ağ bilimin gelip çıkışı ve kemkemden täze mifologiya öwrülmegi, adamın tabiaty agdaklyk etmeginin weyran edici ölçügi, faşizmin günwatar sewitlerinin tarihindaky tutýan orny, şahsiyetin ve şahsiyet ahlakynyň ölümü, işçilerin hereketi ve karşılık gücü ýaly meselelerde aklın son 300 ýyldaky täsirini Batı medeniyetini merkezine alıp tankit edýär. Ýöneky adamdan akıl adalgasynyň manysyny düşündirmegini haýyş edin. Jogap elmydama diýen ýaly, muny men bilýän manysynda sesereden bir ýüz bolar. Bu reaksiýany görkezýän adam uzak wagtlap aslynda özüniň pikirlemeli zadynyň ýokdugyna, akyl düşünjesiniň näme boldugyny öz-özünden bilýändigini, onuň üçin de akyl nämedir sorawynyň ýersiz bir soraw boldugyny anlar. Muňa garamazdan akyl hakynda anyk jogap soralanda paýhasly zatlaryň peýdaly zatlardygyny we her bir paýhasly adamyň da hem özüne hem de dünýäye peýdalydygyny dile getirer. Subyektivist nukdanazaryndan seredeninde akyl bir hereketi däl-de bir zady ýa-da bir pikir beýan etmek üçin ulanylanda sonra getirilýän obyektin ýa-da düşünjäniň özü däl-de diňe belli bir maksat bilen onuň gatnaşy hökmünde görülýär. Dijek bolýan zadymyz bu obyekt ýa-da pikiriň özü üçin däl-de başga bir zat üçin gowy boldugydyr. Öz başyna akyl üçin manysy bolan bir maksat ýokdur we akyl üçin bir maksadyň başga bir maksatdan has üstün derejede boldugyny öňe sürmek ýeterlikli däldir. Akylyň bir biçime sygdyrylyp resmileşdirilmegi ilkinji seredeninde görünmeýän teorik we praktiki ölçeglere eýedir. Subyektiv garaýyş eger dogry hasap edilse, ol wagt pikir haýsy bir maksadyň özüne laýykdygyny ýa-da laýyk däldigini keskitläp bilmez. Horkheimer'a göre objektiv sebepler esaslanýan filozofik ulgamlar ähli zady öz içine alýan adam maksadynyň düşünjesini alyp boljokdugyna bolan ynamy öz içine alar. Bu ulgamlara göre hakyky ilim şeýle pikirleriň ýa-da çaklamalaryň ulanylmagydyr. Aýdyňlanma felsepesinde görünüşi ýaly aklyň dinden aýrylmagy ýa-da dini terk etmegi aň düşünjäniň nesnel ýa-ni umumy tarapynyň gowşamagynda we resmileşdirilmeginde täze we has eler bir ädim boldy. Horkheimer'a göre 17. asyrda düşünjäniň objektiv tarapy henidem agdaklyk edýärdi. Sebäbi rasionalistik felsefäniň esasy tagallasy iň bolmanda jemgyýetiň artykmaç bölümi üçin ozal dine mahsus bolan akyl fonksiýonunyň ýerine ýetirijek bolan adam we tabiat taglimatyny döretmekdi. Maksat diniň däl-de insanyň we tabiatyň akyl bilen baglanşyny kuwatlandyrmakdy. Filozofiýanyň we siýasatyň rasionalistik ulgamlary öň plana çykarylyp Hristiýan ahlaky dünýäwileşdirildi. Horkheimer'a göre bu objektiv dogrular ýa-da hakykatlar öz mümkinçiliklerinden we çäklerinden daşarda hiç bir dogma tarapyndan kepillendirilmedi. Rasionalistik metafizikanyň syýasy täsiri 18. asyrda millet ýa-ni ulus düşünjesi Amerikan we Fransuz rewolýusiýalary bilen urukdurucu we ýörelge bolanda ýüze çykyp başlady. Täze döwürde bu millet ýa-ni ulus düşünjesi adam durmuşunda iň ýokary şahsiýet hökmünde gören diniň ýerine almak üçin dalaşgar boldy. Millet öz ygtyýaryny ilhamdan däl-de akyldan alýar. Sebäbi bu ýerde doga bitdi ýa-da spekulativ taýdan ösen esasy düşünjeleriň jemi hökmünde kabul edilýär. Netijede diniň ýerine insanyň aklyň ortaya çykardygy millet ýa-da ulus diýdikleri dogruýynyň we hakykatyň täze gözbaşy ortaya çykdy.
Horkheimer'a göre subjektif sebepler bilen yok edilen mifologi objektif kökler beyik ählimiň düşünjeleri bilen şäklenmeýär. Çünki mununla birlikde ilkinji bakışda şahsy ýaly görünýän diňe psikologik hereketleriň we eýlemleriň çeşmesi de bu ýerde gizlidir. Häzirki zaman, ýani modernizm pikri pragmatizmde bolşy ýaly bu nukdanazardan özünden bir felsefe çykarmaga synanýar. Bu felsefenin düýp manasy pikiriň, düşünjäniň ýa-da teoriýanyň meýilnama ýa-da hereket meýilnamasyndan başga zat däldigini, şonuň üçin de hakykat diňe şol bir pikiriň üstünlügi düşünjesinde öňe atmak isleýärler. Meşhur pragmatist felsefesi John Dewey, William James'in pragmatizmini seljerende hakykat we many düşünjeleri barada durup geçýär. Oňa görä, dogry pikirler bize diňe peýdaly bolan dile ýa-da çözümlere äkitmez, şol bir wagtyň özünde günü öz-özünden peýdaly netijelere de alyp barýar. Dogry pikir bizi ýygyderlilige, diň aramlylyga we amatly gatnaşyklara alyp barar. James pragmatizmi goramak üçin onu tanqid edenlere karşı siz diňe oturan ýeriňizde tanqid edýärsiňiz. Aýtýan zatlaryňyz hakykat däl-de diňe bir maksady ýerine ýetirmek isleýändiginizi düşündir diýip öz pikirlerine arka çykmaga dowam edýär. Horkheimer'a göre onun döwründe filozofik pikiriň pese gaçmagy bilen jemgyýet özünden hiç zady ýitirmedi. Sebäbi onun ýerine has güçlü bolan häzirki zaman ilmi, ýani bilim öň plana geçdi. Onun üçin de filozofiýanyň çözmäge synanýan meseleleriniň manysy ýok ýa-da häzirki zaman ilmi bilen bar bolan meseleleri çözülüp bilinler diýip pikir edilýärdi. Hakykatdanam häzirki zaman felsefesinde agdyklyk edýän meýilleriň biri adaty çaklamalar bilen oturmadyk ýa-da çözülmeýän ýarym galan meseleleri ilmiň üstüne atmaktadyrlar. Ilim häzirki döwürde bolşy ýaly usullaryny we synlamalaryny üýtgetýän bolsa da, syn etmek ýörelgesini üýtgetmeli we filozofiýany oňa uýgunlaşdyrmaly bolar. Ýa-da ýörelge manysy dogma hökmünde goralmagyna dowam etdirer. Pozitivistlere göre modern ilim felsefäniň bu goşak nokoduny umumy empirik düzgünleriň tebii we akyl bilen gawat gelýändigi baradaky açaçan çaklama bilen örtmäge synanýmakdadyr. Pozitivistleriň düşünüş ýaly modern ilim esasan faktlar ýani wakalar baradaky teklipler bilen islatýar. Şonuň üçin umumy wagtda durmuşyň, hususy wagtda da düşünjäniň bir hakykata däl-de haýsyr bir zada öwrilendigini göleginde tutýar. Ol dünýäýe faktlar we zatlar dünýäsi hökmünde seretýär we dünýäniň faktlara we zatlara öwrilmeginiň jemgyýetçilik prosesi bilen nähili baglanşdyrýandygyny görüp bilmeýär. Pozitivizmiň beýle pes filozofiýa bolmagy tebigatçy antropologiýanyň şüpheli tebigaty däldir. Esas sebäbi bu hereketiň özü hakda pikir etmezligi we felsefäniň etika we epistemologiýa ugurlaryndaky netijelerini düşünüp bilmezligidir. Pozitivist tezinin her mesele bir çözgüt bolup görmek sebeplerinden biri de budur. Pozitivizmin üstünlüğü aydınlanma pikirinin mifologiyalara karşı görüşünü adeti logikanyň mukaddes yerine geçmegi bilen başlapdy. Emma pozitivistler häzirki mifologlar ýaly hakykat üçin haýsy bir maksadyň ýüz öwürmegiň yerine dürli maksatlara hyzmat etmekde günäkärlenip bilener. Pozitivistler beýleki tarapdan hakykatyň ölçü hökmünde kabul edip bu medeniýetiň esas ýörelgesini wasp edýärler. Bu häzirki zaman meşhur sunugaty we edebiýaty häzirki durmuşy bolşy ýaly şöhratlandyrýar. Ýöne pozitivistleriň pikir edişleri ýaly häzirki şertlerde ideýalary we gymmatlyklary ýeterlik derejede barlamandygy munyň bir sebäbi bolup garşymyza çykýar. Horkheimer'a göre durmuşun has ýokary maksatlaryny kesgitlemek gücünden mahrum edilen we ýöneköy guranlara çelli gelýän zatlaryň hemmesini azatmaga mejbur edilen akyl üçin galan ýeketek maksat bu kadalaşdyrjy işiň dowamydyr. Bu iş bir wagtlar öz başda mowzuga değişdi. Ýöne Horkheimer'a göre subjektivist proses ähli felsefe kategoriýalaryna uly täsir etdi. Günwatar sivilizasiýasy tarih boýunça edilen insanlar köpçülüğüne hiç wagt güçlü täsir etmedi. Hakykatdanam soňky wakalaryň görkezişi ýaly krizis döwründe medeniýet köne ideallaryny goramak üçin meýletin aklawçylaryna gaty az bir baglap biler.
Hakikat bilen hakikat bolmayan tapawutlandırıp bilýän her bir adam üçin käbir dini we felsefe ulgamlarynyň edişi ýaly mimetiki we beýleki atalarymyzdan gelen bilgilere we hyjywlaryny dolanmak, synaşmagy hiç wagt dol ýeňip bilmedik müňlerçe adam bardyr. Muny diňe halk köpçüliginiň ýalňyşlyk hökmünde görüp bolmak. Adamzadyň köplügi üçin sivilizasiýa uly arzuwlary ýetmek üçin edilýän basyşy aňlatýar we henizem öz içine düşdüğü maddi we manawy garyplygy görüp bilmeýär. Başgaça aýdylanda adamlaryň agla we köplügünde şahsiýet ýitmäne başlaýar. Jemle baýsak hem oğusu hem de elbet tarawy bilen biz aýdyňlanma we tehnologiýa ösüşiniň mirasçylarydyr. Munyň önümi bolan hemişelik içimizde galan adamymyzy ýeňip geçmemiziň ýoly olara garşy çykmak we has başlangyç ýagny ilkel tapkırlara dolanmak däldir. Munyň tersine böyle ýol bizi taryhy taýdan esaslaryň jemgyýetçilik algılarynyň iň wagşy görnüşlerine alyp götürüp biler. Horkaýmaga görä, insanyň özüne we tebiğata kömek etmeginiň ýeketäk usuly garaşsyz pikirini zynjyrlaryndan açmagydyr. Filozofiya modern döwürlerde şahsiýetiň wekili we metbuat sekretary hökmünde ösdi. Filozofiýanyň krizisi şahsiýetde bir mesele göründiginde ortaya çykýar. Klassik felsefenin şahsiýet we akyl baradaky pikirleri häzirki wagtda ýuwaş-ýuwaş dargap başlaýar. Adam ozal akyly dini şahsiýetiň bir aracı hökmünde kabul edýärdi. Bugün bolsa bu öz täsirini ýitirdi. Horkaýmaga görä, akyl iň ýokary nokadyna ýeten wadyna manysyz we akyldan başga zady öwrülmäne başlaýar. Döwrümizin esasy pikiri insanyň öz-özüni goramak we egosyny tatmin etmegidir. Ama Horkaýmaga görä, ortada goranjak bolan şahsiýet diýen bir zat ýokdur. Şahsiýetiň ösmeginiň esasy wagtlyň lezzetleri unutup, ruhu we maddi barlygy baýlaşdyrmakdadyr. Eger bular mümkin däl ýaly görünse, ol wagt derrew lezzetlerden ýüz öwürmäne esas ýokdur. Şonuň üçin köpçüligin öz başlyklygy elita diýilýänlere garanyňda has ejid we has esaslydyr. Häzirki zaman jemgyýeti tutuşlugyna şahsiýetiň peselmegi aşağı gatlaklardan iň ýokary gatlaklara çelli, işe we telekeçe çenli doğrudan täsir edýär. Başga bir söz bilen aýdylanda, dini we ahlaki gymmatlyklaryň ýerine syýasy we ideolojik pikirleriň gelmesi şahsiýetiň umumy pese gaçmagy bilen işçi sınıfynyň öz-özünden dölemegine de sebäp bolýar. Dini we ahlaki ideologiýalaryň ýitip, ykdysady we syýasy wakalaryň ösmegi bilen siyasi teoriya bilen birlikde işçiler de täjirler de siyasi zihniyet bilen pikir etmäne başlaýarlar. Horkaýmaga görä, aklyň resmileşdirilmegi geň we ýoýulan bir medeni ýagdaý ýol açdy. Bu döwürde şahsiýet bilen daşarda bizi gurşaýan tebigat arasynda bir düşünüşmezlik ortaya çykdy. İnsan tebigat özüne boyun eğdirmek için totaliter tagallalarını, egosunu ve zalimliğini soňuna çeli ulandı. Düşüncelerde ve pikirlerde öz beýanyny tapýan beýleki ähli fonksiyonlary könelmäne başladı. Başka bir tarapdan iň uly wezipesi ılalaşyk gözlemek bolan felsefe ortada bir gapma garşylygyn bardygyny reddetdi ýa-da ony ýatdan çykardy. Filosofiya bu ýerde akyly täzeden bir kesgitleme berip, insanyň zalimliginiň akyl bilen bagdaşmadygyny dile getirmeliydi. Bunu dile getiren aslında birinci kişi Horkaym oldu. Filosofiyanın modern dövrde hem öňkü wasfy hem de özüne mahsus bir kesgitlemesi yoktu. Felsefe bize tebigat we aň, mozuk we objekt ýaly abstrakt meselelerde nähili ýol izamamız gerekdiğini öwredip bilerdi. Kısaça Horkaym filozoflaryň siýaset we ideologiýalar garşysynda esasanam aklyň tutduğu onurlu ýerini goramak meselesinde izah aldyklaryny we kemçilikleriniň iň uly iki cihan uruşuna sebäp bolandyklaryny aýtýar. Filosofiya soňluk olunyň soňsuzyň ýerini almagyna garşy çykýar. Diňe bir millet, lider, üstünlük ýa-da pul ýaly çyk syýasy we ykdysady butlaryň şöhratlanmagyna garşy däl. Eýsem, şahsiýet, bagyt, gözellik, hatda erkinlik ýaly ahlak we estetik gymmatlyklary da garaşsyz mutlak hökmünde seredilmesine garşy çykýar. Kısaça akyl diňe hakyky felsefe we felsefeçiler tarapyndan keskitlenende hem insana hem topluma peýdaly dogruları öndürüp biler.
Siyasatın ulandığı akıl diňe siyasatçylar üçin peýda bolan akyldyr we gysga ömürli akyldyr. Eger bir akıl gysga ömürlik akıl bolsa, ýaşaýan döwründäki insanlaryň da aklyny kiçeldir. Bundan has erbedi bolsa, akly hakyky manysyndan aýryp kullanmak ol döwürde ýaşaýan insanlaryň da ömrüni gysgaltmak diýmekdir. Çünki günwatar akly 20-nji asyrda dünýäde bolan söwüş we garyplyklaryň hiç birine çäre tapyp bilmedi, has beteri bolsa, orta çykan kynçylyklaryň we söwüşleriň de sebäbi ýene aýdyňlanmanyň meşhur akly boldy.